Dünýe döwranynda açyk tut eliň, Dünýe senden geçer döwran eglenmez. Nader dawaly bolýa şunuň üçin. Nader ýalandan kasamlar içilýä dünýeden üçin. Allaň adyny orta oklaýa wallahi diýip gazyň ýanynda, datgüsteriň içinde ýa öz aralarynda Allaň adyny ýalandan orta oklap otyr, bir tümenden çürim, dolardan çürim. Ine, nämeden bolýa şi? Zindigi gerek da diýip, ýo zindigi geregiň gürrüň däl. Dünýäni ýüregine salypdyr, pahyr heläk bolup barýa. Heläklik ýagny dargamak-da. Ýalandan kasam diçýä. Allaýadym, durşuna ýalan-da. Adam kefine ynanar ýaly bolmandy. Nä dünýäni ýüregine salypdyr-da. Şu dünýe ýüregine salan adam hem dünýesi bibat, hem ahyreti bibat-da. Heläk bolýar. Eý jemagatlar! Dünýe adama gerek, ýöne ýürege salara erzişi ýok-da şuň. Biz şu mahala çili belli boldy haşa. Hiýed-dünýä we Rabbil beýti tefnâ Fehubbu lil jinâni muşemmirînâ.